Şunun bilen birlikde bilim, sağlygy öreýiş, medeniýet we sport ulgamlarynyň ösürilmegine ägir doly maýy goýum terişdeler gönükdirilýär. Dürli orlarda ykdysadyýetde durmuş wezipelerini çözmekde ilim, medeniýet, döwlet gurulşy hemde raýatlyň howpsuz durmuşyny ady garaşdyrlygyny öpçün etmekde, senagat kuwwatyny artdyrmakda zähmet ýeňişleri we dörejilik üstünlikleri, tutan ýerli zähmetiň miýweleri ýurdumyzyň ösmegine gözgönü täsirini ýetirge. Döwlet silahlarını gowşurmakda barasy ýöne bir dabaral çäre bolmak bilen çäklenmän, eýsem ýurdumyzyň ýaşlarynyň gadanalarynyň ýokary derejede ikrar edilmeginiň nyşany bolup, olan goşantlary hormatly prezidentimiz tarapyndan aýratyn bellenilýär. Dabara gatnaşyjylar öz nowatyny gahrman arkadagymyza hemde arkadagy gahrman serdarymyza türkmen halkynyň awadan bagtly durmuşynyň bähwidine çeken zähmeti üçin berilen ýokary baha tüýsürekden hoşarlyk bildirdiler. Çıkış edilen belli işleri ýaly. Olar bu silahları häzirki bagtly gününi nurany geljegini gurgan ýyllaşlarymyz bilen paýlaşýarlar. Watandaşlarymyzdan köp sanlysy ak ýürekli hemde halal zähmetler üçin ýürüýte silahlara degişli derejelere münasip bolurlar. Gahrman arkadagymyzyň başlanýçlary esasynda arkadagly gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne o okujalyk pudagy täze üstünlikler gazanýar. Döwlet tarapyndan daýhanlara hemme taraplyň gollawlary berilmeginiň esasynda o okujalyň ekinleriniň ýokary hasyl almaga bu pudagy hassa düşeňli pudagy urmana giňden mümkinçilikler döredilýär. Ene bugun hem ýaş hunarmenleriň çeken zähmetine uly hormat goýup, hormatly prezidentimiziň döwlet silahyny gowşurmagyny biz ýaş okujalykçylary täze üstünliklere ruhlandyrýar. Taýsy tagallalar üçin gahrman arkadagly gahrman serdarymyza biziň alkyşlarymyz çäksizdir. Şol dawaral pursatda gahrman arkadagly gahrman serdarymyza janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il ýurt bähwitli tutumly işleri mundan emmeýlek rowaçlyklaryna beslenmegini tüýs ýürekden arzu edýärin. Bu dabaralar ýurdumyzda öz tejribesini, bilimini, başarnygyny edid watanymyza halal hyzmat etmek ýaly asylly işe bagş eden, öz hünäriniň usatlary we tapawutlanan işgärliň aýratyn hormat eýesi bolýanlyklarynyň nowatdaky suwtnamasyny öwrüldi. Arkadaly gahrman serdarymyň ýol başlygyna telekeçilik pudagyna aýratyn ähmiýet berilmegi ýurdumyň ykdysat kuwwatyny haskem güýçlendirýär. Bugun kun türkmen telekeçileri öler üçin döredilýän şertlerden ýerlik peýdalan häzirki wagtda bazar bolçulugyny öretmekde, ady howpsuzlygyny üpçün etmekde, ýurdumyzyň binalarynyň kesini özgertmekde netijeler ähmiýet çekýärler. 2014-nji ýylda türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyz sağ adam bilen gelip biziň sahat ojak jemgyýetimizi dawaral ýagdaýda açyp berdi. Häzirki wagtda biziň ojak jemgyýetimizde ýer we ogul şahly mallar ösdürilip ýetişdirilip, mallarymyzdan alınýan süýt gaýtadan işlenip, süýt we süýt ölüminiň dürli görnüşleri ilatymyza hödürlenýär. Şu ajaýyp pursatdan peýdalan biz ýaşlara telekeçilik işleri bilen meşgullanmany, halal zähmet çekmäni, watanymyň ösüne münasip goşandymyzy goşmany, döredip berýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdýaryn. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömür uzak bolsun. Alyp barýan il ýurt bähwit işleri rowaçlyklara beslensin. Milli ykdysadyýetimiziň toplumlaryna, Türkmenistanyň durmuş ykdysady ösüşine hemde halkara awraýynyň belinde galmany goşan ägir doly şahsy goşantlary üçin halk hojalygynyň dürli podaklarynyň tapawutlanan işgärlerine, önümçiligiň öňde barjylaryna, ministerlikleriň we podaklaryň dolandyryş edaralarynyn düzümleýän guramalaryň işgärlerine, dörejilik wekillerine ýokary döwlet silahlarını gowşurmak dabaralary ýokary ruhaniýetligi betlenni. Döwlet başçylarynyň belleşi ýaly watanymyzy ýokary tepkinler bilen ösdürmekde, milli hemde döwlet maksatnamalaryny üstünlikle durmuşa geçirmekde, mehriban halkymyzyň hal ýagdaýyny ýygyderli gowlandyryp, watanymyzyň halkara awraýyny ýokarlandyrmakda ýurdumyzyň her bir raýatynyň münasip paýy bar. Şunun bilen baglykda garaşdy ýurdumyzyň ýokary tepkitlere ýetmegine uly goşan watandaşlarymyz döwlet derejesine silah hormaty münasip boldular. Öz başda ösüş ýyllaryna Türkmenistan watanymyza asyrlara ýaň saljak beý işler bitirildi.
durmuşyň ähli urlaryna ýokary netijeler gazanyldy. Şoň görä bir tarap döwletimiz öňde barjy ýurtlaryň birine uruldy. Çekilen zähmete berilen münasip baha dürli wezipede işlegenleri täze üstünlükleri ruhlanyrga. Bilenelşýärde Türkmenistanyň garaşsyz ötüşiniň her bir geli şanly syýasy, ykdysady, medeni wakalary betlenýär. Sonra şu ýylyň sentyabr aýynda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn atyra bayragyny alma ugrundaky beýatleşen çäklerini dörejülük bilen meşgullanýan 35 ýaşa çellik ýaşlaryň arasyna eglan edilen Pekim Paýhas ummany magtymly Praga beýatleşeniň ýeňijilerini sylamak dawraty geçirildi. Bu beýatleşen geçirilmeginiň esasy maksady Günnögörüň beýik akıllary we nusgawy şahyry magtymly Pragaýyň doluň onuň 300 ýyllyk bayramyna dabaraly ýagdaýda bellemekden Türkmen halkynyň meşhur oglunyň baý edeb mirasyny wagt etmekden, öwrenmekden, ýaşlary dörejülük bilen meşgullanmagy höwetlendirmekden, olarda şahyryň eserlerini beýan edilgen watan söýüjülük, asyllyk, insanperwerlik ýaly häsiýetleri terbiýelemekden ibaratdyr. Döwlet başdanlygynyň kararyna laýyklykda beýatleşen ýeňijilerine pul baýragy hemde Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zanjyry gowşuruldy. Ýaşlar hormatly prezidentimize hemde Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymda çoňur hoşallyk bildirip, mehriban watanymyzyň hemme taraplaryň gülle besme ugruna ähli taýlary etjekliklerini anandyrdylar. Ine bugün hem döredijilik bilen meşgullanýan ýaşlaryň arasynda magtymly Pragaýyň 300 ýyllyk münasibetli Pekim Paýhas ummany magtymly Praga atly döredijilik beýatleşigine hormatly prezidentimiziň şat erpaýyna münasip bolmak bagty maňa hem ýeser etdi. Biz ýaşlar üçin okumagy, işlemäge, döretmäge, döredijilik bilen meşgullanmagy giň mümkinçilikler döredilýär. Biz ýaşlar hem geljekde magtymly Pragaýyň çeper eserlerini, döredijiligini wagt etmekde, dünýä ýaýmakda jana ýaman dähmet çekjekdigimde şypyrsatlananlar. Gahrman Arkadagymda, milli lidermida, Arkadagyl Gahrman Serdarmyda köp sag bolsun aýdýaryn. Goý Gahrman Arkadagyl Gahrman Serdarmydyň janlary sag, belent taşlar aman, ýyl ýurt bähwetli, insaniýet ähmiýetli alyp barýan işleri el mydamary başlyklara wetlensin. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Men Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Tehnologiýalar Merkezining derman serişdelerini öldürmegiň tehnologiýasy barlykhanasynyň ilmi işgäri berdi. Gahrman Arkadagyl Gahrman Serdarmynyň saýasynda biziň ýurdumyzy toýlar goşa-goşadan gelýär. Arkadag Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylynyň tapawutlanan ýaşlaryna Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna bayrak gowşuruş dawarasy geçirildi. Maňa hem şuň 27 dekabrda Arkadagyl Gahrman Serdarmynyň şahsy paýyna münasip bolmak bagty ýeser etdi. Watana bolan söýgüs üçin medali meni hasan begenlerdi. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp, bize şeýle mümkinçilikler döredip berýän. Gahrman Arkadagyl Gahrman Serdarmyda köp sag bolsun aýdýar. Janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Ýan tutumly işleri el müdamary başlyklara wetlensin. Ajaýyp pursatdan peýdalanyp, täzeli bayramçylyk münasibetli. Gahrman Arkadagyl Gahrman Serdarmyda. Ähli watandaşlarymyzy tüýtürekden mähirli gutlaýar. Arkadagyl Gahrman Serdarmydyň şahsy paýyna münasip bolan ähli ýaşlara geljekde ulul üstünlükler arzu edýär. Toýlarymyz gutly bolsun. Men Akbulut Hojalyk Jemgyýetiniň direktori Gündoda Tap. Arkadagyl Gahrman Serdarmydyň saýasynda biziň her bir günnämiz toýlary betlenip gelýär. Arkadagy Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylynyň her bir güni taryhy altyn harplar bilen ýazylýar. Gahrman Arkadagy Gahrman Serdarmy bir telekeçiler üçin ähli mümkinçilikler şertler döredip berýär. Ýeňillik karjlaryň berilmegi, kiçik we orta telekeçilere ulun berilmegi bir hasla buýtundyrýar. Arkadagy Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylynyň 27-28 dekabr aralygynda Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynda Arkadagy Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna bagyşlanan halkara ilma maslahat çeýle hem tergi geçirildi. Bu halkara forumda ýaşlara Gahrman Arkadagyl Gahrman Serdarmydyň adyndan şaýat paýlary ýapyldy. Maňa hem watana bolan sevgi üçin medali bilen teýlanmak bagty meýser etdi. Bu ajaýyp pursatdan peýdalanyp bir telekeçilere şeýle mümkinçilikler döredip berýän üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagyl Gahrman Serdarmyda tüýsürekden sag bolsunlar aýdýar. Gahrman Arkadagyl Gahrman Serdarmydyň janyna sag bolsun, ömürleri uzak bolsun.